Salam ýene hormatly adamlar. Garaşda bagy betarap ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow Balqan welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Döwlet başlygymyz Balqan welaýatyna ugrama üçin ir sekeri bilen paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. İrteker bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Arkadagy prezidentimiz birden iş sapary bilen Balqan welaýatyny gurady. Paýtagtymyzyň halkara howa menzilinden döwlet başlygymyzyň uçary Türkmenbaş şäherine tarap ugraldy. Asalymdan hormatly prezidentimiziň uçary Türkmenbaş şäheriniň halkara howa menziline gelip gönni. Bu ýerde mehriban arkadagymyz mehirli garşylandy. Hormatly prezidentimiz Türkmenbaş şäheriniň halkara howa menzilinden dik uçurdy Balqan welaýatynyň Esenogly trawynyň çägine ýerleşýän Uzyňady meýdançasyna tarap ugrady. Döwlet başlygymyz ýol ugry Guşuçar belentlikden diňe bir Balqan welaýatynyň däl, eýsem ýurdumyzyň ajaýyp günjekleriniň biri hataplanýan Hadar deňdine ýanaşyk meýdançalar synlady. Ýylyň bu pastanna kenar ýakasynda jana ýakymly howa gurşugy emeli geldi. Munyň özi begiňişliklerde ekologiýa ýagdaýynyň ýokary görkezlere alaýyk gelýänini aňladýar. Ýazyrky döwürde ýurdumyzyň neft gaz pudogyny mundan meýlekde ösdürmek, Türkmen topragynyň milli baýlyklaryny, baý terişleri kuwatyny özleşdirmek we ondan netijeli peýdalanmak milli liderimiziň ýol başlygyna alınıp barlayan döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Biraz wagtdan mehriban arkadagymyzyň dikçöri Balqan welaýatynyň Esenogly trawynyň çägine ýerleşýän Uzyňady meýdançasyna gelip gönni. Hormatly prezidentimiz bir ýerde ýurdumyzyň ýanyňyç energetika toplumynyň pudoklaryň düzümlerini urulýan kuwatly teňkelleri, olaryň görnüşlerini synlady. Milli liderimiz Garagum tekratynyň çylşyrmy şertlerini, dagy teklerini, kenar ýaka giňişliklerde bar bolan neft gaz kenlerine hyzmat edýän, bu işlerine ulanýan ýokary öňlüjikli, kuwatly teňkeleriň özbaşy aýra tenliklary, olaryň injamlaşdyryş derejesi bilen gyzyklandy. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Balqan welaýatynyň çägine, Hyzufanyna Hadar deňdiniň kenar ýakalaryna ýerleşýän neft gaz kenleri, olaryň öýrümçük mümkinçilikleri, şeýlekem täze açylan kenleri tenagy taýdan özleşdirmek bilen baglanyşykly meseleler barada giňişlen maglumat berýän tassamalar görkezildi. Hormatly prezidentimiz neft gaz kenleriniň öýrümçük derejesi, täze açylýan ýataklaryň gorlarynyň möçelleri, hem de olaryň alymy taýdan özleşdirilişi bilen gyzyklandy. Türkmen Neft Döwlet Konserniniň Neft Gaz Alymy Tassama Institutunyň direktory Elyasow taýýarlanan tassamalaryň üstü bilen häzirki döwürde döwlet başlygynyň tarjyklaryna laýyklykda ýurdumyzyň dürli günjeklerini, şol sanyna Balqan welaýatynyň, aýratynda Hadaryň kenar ýaka çäklerine kenleriň öňün berjiligini artdyrmak, geljeguli hataplanýan goýularyň işini almy esasda öwrenmek boýunça ýerine getirilýän işler barada hadabat berdi. Şonuň bilen birlikde institutda işleýän alimlaryň ýedigderli tagallas netijesinde degişli ugurlar boýunça öten tejribäni öwrenmek, institutyň işine täsir tehnologiýalary sany ulgamy ornaşdyrmak, şeýlegem pudoň öňüne goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmäge ukyply hünärmenler taýýarlamak meselelerine möhüm ünserliýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýanyňyç energetika toplumynyň düzümleriniň, aýratynda almy barlygy institutlarynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek, pudogy häzirki zaman almanyň galanlaryny ornaşdyrmak, bu ýurda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek bilen bagly meselelere möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Bu babatda bir näçe görkezmeler berdi. Soňra Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň ýol başçysy Roziýew Balqan welaýatynyň çäklerine geçirilen geofizika barlyklaryň netijeleri hem-de döwlet başlygymyzyň Hadaryň kenar ýaka çäklerini barlyk gözleg buru işlerini geçirmek boýunça ulul beren tarjyklarynyň ýerine getirilişi hem-de bular barada taýýarlanan tassamalaryň görnüşleri hakynda hadabat berdi. Hormatly prezidentimiz uglevodorod serişlerine baý gorlar barada maglumat berýän tassamalar bilen tanışygyň barşyna Balqan welaýatyna, şol sanyna kenar ýaka çäklerine meýdançalarda barlyk gözleg buru işlerini geçirmek üçin hemme şertleriň dürüldüğünü belläp, öňde goýulan wezipeler ýerine getirmek boýunça alınıp barlayan işleri mundan meýlekde maksatnamalaryň esasda dowam etmek taşyrdy. Bu işler ýurdumyzyň ykdysady ösüşine esasy orunlaryň birine gelýän neft gaz pudogynyň öňümçük görkezleriniň durnukly artdyrmagyny üpsün etmäge gönükdirlenir diýip milli liderimiz belledi. Soňra Türkmen Neft Döwlet Konserniniň ýol başçysy Baýgelliýew
Balkan vilayetinin çägine bar bolan we geljegul hadaplanýan Uduýnada hemde Demirgazyk Goturdepe meýdançalaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, meýdançalaryň çägine bar bolan uýlaryň önüm berjiligi, olary ötürmegiň geljekki ugurlar barada gurrun berýän tassamalaryň üstü bilen neft guýlarynyň finagy taýdan özleşdirilişi barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň öňüne neft gaz senagatyny döwrüň tarapyna laýyk derejede ötürmek, aýratynda neft gaz senagatyny ötürmegiň 2022-2023 ýyllar üçin meýilnamasyna keskitlenen wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmek ornuny berүү tagallalaryň edilmeliligine ünsçekdi. Hormat prezidentime de neftin çıkarlayan möçörlerini arttırmak hem de onun eksport mümkünçülüklerini yokolandırmak bilen bağlanışykly meselelerin üstünlükli yerine getirilmeginiň wajypdygyny belledi. Hem de bu babatda bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow bu ýerde görkezilýän tassamalaryň Balkan vilayetiniň çägine bar bolan neft gaz ýataklarynyň önüm berjiligine, olaryň senagat taýdan özleşdirilişine hem de geljegul hadaplanýan ýataklary alymysasy öwrenmek bilen baglanşykly meselelere bagşlanynyny aýdyp, olarda ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli ulewadoros serişlerine baý ýataklary gözlemek, olary ýüze çykarmak hem de täze kenleri senagat taýdan özleşdirmek wezipelerini ýerli hünärmenler alyp barýarlar. Munun özi hormatly prezidentimiziň taşlygyna laýyklykda ýurdumyzda ýalňyç energetika toplamy üçin ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýany bolup durýar. Şeýlekem vice-premier Uduýnada we Demirgazyk Goturdepe meýdançalaryna täze ýüze çykarylan neft kenlerinden alynan neftin görnüşlerini görkezip, bu neft önümleriniň aýratynlyklary, olaryň hili barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de neft ölümlerini sinlap, olaryň ilmi taýda öwrenilmegi, büyük kenlerin finagy taýdan özleşdirilmegi bilen baglanşyk meseleleri häzirki zaman ilminiň gazananlary ýetatyna çemleşilmeligini belledi. Hormatly prezidentime de neft gaz pudugyny ösdürmegiň, şol sanyna gazly bolýan tebigy serişleriniň möçörlerini artdyrmagyň hem-de gaýtadan işleýän senagatyň kuwatyny ýokarlandyrmagyň wajypdygyny belläp, bu urda alınıp bolýan işleri alymysasy we dünýäniň ösen tejribesine laýyklykda ösdürilmeligini aýtdy hem-de bu babatda bir näçe taşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz bu ýurda halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek, pudugy täsil tehnologiýalary, know-howlary ornaşdyrmak, mundan başga da pudugyň ähli düzümler üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak işleri güýçli depkinlerde dowam etmeliligini we bu urda alınıp bolýan işleriň netijeli häsiýeti eýe bolmalygy üçin berүү tagallalaryň edilmeliligini belledi we bu babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýakyn geljekde tebitiň neft gaz kenlerini toplumlaryň özleşdirmek, pudugyň maddi enjamynyň binýadyny puhtalandyrmak, şeýlekem ýurdumyzyň neft gaz senagatynyň işine häzirki zamanyň ösen tejribesini sanyl gomy ornaşdyrmak bilen baglanşykly meselelere başlanýan iş maslahatyny geçirdi. Hormatly prezidentimiz 2022-nji ýylyň ilkinji günlerinden ýurdumyzyň vilayetlerine bolup, ykdysadyň beýleki pudoklar bilen bir hatarda ýalňyç energetika toplamynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek, tebii gazyň, neftiň we gaz kondensatynyň çykarylýan möçörlerini artdyrmak boýunça alınıp bolýan işler bilen tanışýasyp belledi. İş maslahatynyň başynda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň pudoklaryň düzümleriniň hünärmenlerine söz berdi. Olar ilki bilen netijeli işlemek we milli ykdysadymyzyň kuwatlanmagyna münasip goşunt goşmak ornuna döwlet derejesinde döredilýän şertler üçin milli liderimde hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Ýalňyç energetika toplamynyň pudoklaryň düzümleriniň hünärmenleri häzirki döwürde neft gaz kenleriniň öňündejiligini ýokarlandyrmak hem-de geljeguli täze ulewadoros serişlerine baý bolan kenleri gözläp tapmak we ýüze çykarmak hem-de olary tenagat taýdan özleşdirmek ornuny häzirki zaman ilmine esaslanýan işleriň alınıp bolýanyny bellediler. Bu ýurda alınıp bolýan hemme taraplan işler döwlet başlarymyzyň pudugyň kuwatyny artdyrmak, onuň düzümlerini innowasion sany tehnologiýalary ornaşdyrmak hem-de daşa ýurt maýy goýunlaryny çekmek boýunça ýüňde goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine getirilmegine gönükdirlendir. İş maslahatynyň başynda nefti we gaz kondensatyna baý gorlary bolan täze guýlary taýýarlamak maksady bilen käbir meýdançalarda häzirki zaman ilmine esaslanýan gözlük işleriniň geçirilýänligi barada hatabatlar berildi. Odul bar bolan maglumatlary täzeden seljermek netijesinde ýüze çykarylan kenlerde hem-de meýdançalarda gözlük guýlaryny burowlamak amala aşyrylýar. Soňra Türkmenneft döwlet kançeriniň neft gaz alymy taslama institutynyň direktory Elýasow geologiýa gözlegi burowlamak işleri, guýlary hem-de neft gaz ýataklaryny özleşdirmek ýaly möhüm ugurlar boýunça institut tarapyndan ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli Uduýnada meýdançasynyň açylmagy alymlaryň bir de neftiň we gazyň uly ýataklarynyň bardy baradaky çaklamalaryny tasdiklady.
Olaryň özleşdirilmegini işeňleşdirmek üçin institut tarapyndan ýöňdebarjy tehnologiýalar ulanmak arkaly zerur bolan gözleg barlyk işleri işeň alınıp barlýar. Soňra Türkmen Geologiýa Döwlet Kanseriniň başlygy Roziýew hasabat berdi. Bellenşýäli bir kıra döwletimiň bagtýarlyk döwrüne milli liderimiň ýöňdürmejlikli energetika syýasatynyň netijesinde ýurdumyzyň neft gaz senagatynyň mundan meýlegem ösmegine uly badalga berilýär. Yerasy baýlaklary gözlemek goýda çykarmak babatda döredilýän şertler Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasyna Balkan vilayatyna geologiýa gözleg işlerini üstünlikli alyp barmaga mümkinçilik berýär. Döwlet başlarymyzyň 2D we 3D seismik gözlegleri taýyryna täze ýataklary ýüze çykarmak barada beren taşyklary boýunça Hadar deňiziniň suw ýalpaklygyna gözleg barlyk işleri alınıp barlýar. Udynada känine neftin, gazyň we gaz kondensatynyň uly senagat taýdan akymlar alyny hemde alymlaryň we hünärmenleriň hasaplamalarına görä bir meýdançanyň geljegilidir. Soňra Türkmennet Döwlet Kanseriniň başlygy Baýgelliýew hormatly prezidentimiň taşyklaryna laýyklykda Türkmennet Döwlet Kanserini we onuň garamagynaky Neft gaz alymtaslama instituty hemde Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasy tarapyndan ýakyn ýyllarda Balkan vilayatyna neftin goşmaçy meselelerini çykarmak boýunça degişli işleriň alınıp barlýanyny, alymtaýdan esaslandyrylan çäreleriň şol sanyna özleşdirilýän ýataklarda goýlary düýpli awatlamak we täzelerini gurmak işleriniň tanygynyň düzlenýäni bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow hormatly prezidentimiň taşygyna laýyklykda ýurdumyzda ulewadoros serişlerine baý sebitleri ýüze çykarmak, ol ýerleriniň neft we tebii gaz gorlaryny çuňur öwrenmek, täze önümli gatlaklary özleşdirmek üçin goýlary buraglamak, hereket edýän neft gaz goýlarynyň önüm berjiligini ýokalandyrmak boýunça zerur işleriň alınıp barlýanyny aýtdy. Vice-premieriň belleşýäli türkmen hünärmenleriniň tagallaty netijesinde Udynada meýdançasynda täze çykarylan känleriň neft gorlarynyň mukdarynyň 5 million tonna barabardygy saklanýar. Vice-premier ýalňyç energetika toplamynyň ähli işgärleriň adyndan berýän uly ünsi hemde amala aşylýan işlere gollag üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimizi ýöňde bolan wezipeleri üstünlikli çözmek üçin ähli tagallalaryň ediljekdigini anandyrdy. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atahalliýew vilayatyň durmuş ykdysatyny ösdürmegi, vilayatyň ilatynyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýygyderli ýokalanma oruny ýygydery alady diýen üçin arkadaş prezidentimize alkyş sözlerini aýtdy. Vilayatyň häkimi Balkan vilayatyna guralan iş saparynyň çäklaryny arkadaş prezidentimiň vilayatyň durmuş ykdysatyny ösdürmegi, adamlaryň awadan durmuşy we teritde alınıp barýan işler bilen gyzyklanmagy, adamlary täze üstünlikleri, bilinç ýeňişleri ruhlandyrýanyny belledi. Şeýlekem häkim hormatly prezidentimiň taşygyna laýyklykda vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň göýek we bakça ekinlerine ekilýän meýdanyň giňeldirenligini, şeýlikde bekinlerden alynýan önümleriň mukdaryny artdyrmak, bazarlarda önüm bolşugyny hasy üpsün etmek oruny zerur tagallalaryň ediljekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentime de vilayatyň ähli gurlar boýunça ösdürilmegi, tebitde önüm bolşugynyň döredilmegi, şeýlikde ilatyň durmuş üçinçiliginiň ýokalandyrylmagy bilen baglanşyk meselelere ýygyderli üns berilmeligini, bu babatda döwletimiz tarapyndan ýygyderli gollag beriljekdigini aýdyp, vilayatyň ähli gurlarda ýola goýulýan işleriniň döwrüň tarapyna laýyk derejede gurulmalydygyny belledi. Döwlet başçylygy vilayatda ekrançygy ilmi täsir ösdürmek, budugy häzirki zamanyň özün tejribesini ornaşdyrmak, yer almanyň göýek we bakça ekinleriniň öndürilýän möçürlerini artdyrmak meselelerini wajypdygyny, munyň bolsa ilatyň durmuş derejesiniň ýokalanmagyna ähmetlidigini aýtdy. Bu babatda häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň ykdysadyny senagatlaşdyrmak, ony ilmi täsir ösdürmek, öğrençige know-how'lary ornaşdyrmak, şol wagtyň özünde içerki sarpejleri dol öpsün etmek bilen bir gatarda ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmaga möhüm üns berilmeligini belledi. Milli liderimiz bu gurda alınıp barýan işleriň ýurdumyzyň ykdysatydan kuwatlanmagyna 2020-2023 ýyllar üçin işinip taýýarlanan meýilnamanyň we döwlet maksatnamalarynyň ýerine getirilmegine aýratyn ähmetlidigine ünsçekdi. Şunun bilen baglykda täze neft gaz ýataklarynyň açylmagy, olaryň senagat taýdan özleşdirilmegi, ýurdumyzyň ykdysat taýdan ösüşine bolşýaly täze iş orunlarynyň döredilmegine we ahyrky netijede halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna hasy möhümdir. Şeýlekem döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamyna halkara hyzmatdaşlarynyň işeňleşdirmegine, toplum üçin zerur bolan ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagyna, neftin we gaz kondensatynyň çykarylýan mukdarynyň artdyrylmagyna gönükdirilen işler özüniň oňy netijesini berýänini belledi we bu urda alınıp barýan işleri ýygyderli dowam etmegi tapşyrdy. Nefti gözlemek, çykarmak, gaýtdan işlemek hemde ilkinji nowatda halkymyzyň bäkbinde ulanmak häzirki wagtda ýurdumyzyň neftçileriniň esasy wezipeleriniň biridir diýip milli liderimiz belledi.
Şunukdoýnalardan budugy diversifikasiýa bilen ösürmek uğruna ägir türlü işler durumça geçirilýär. Ulewadorot serişleriniň ägir türlü gorlaryna eýe bolan garaşdy Türkmenistanyna bu baýraklary özleşdirmek we halkymyzyň bähbidini gönükdirmek üçin ähli zerur mümkinçilikler dirilýär. Bu ýogurda hyzmatdaşlyk etmäge istek bildirýän daşa ýurtdy maýadarlar üçin amaty şertler üpçün edilýär. Ýa-da döwürde Günmatar Türkmenistanyna neftiň gaz kondensatynyň täze ýataklaryny tapmak, olaryň senagat derejeli gorlaryny artdyrmak, geçirilýän gözlük agtarş işleriniň netijeli bolmagyny ýokallandyrmak maksady bilen Uduýnady we Oturdepe känleriniň bir bölegi bolan Demirgazyk Oturdepe meýdançylaryna zerur işler durumça geçirilýär. Täze özleşdirilýän Uduýnady känini burulunýan gözlük barlyk uýlarynyň berýän netijelerine laýyklykda geçirilýän bu işleriň gerimli giňeltmek we käniň ulewadorot gorlaryny artdyrmakda şeýle hem öňüm berjek uýlaryň sanyny köpertmek zerur bolup durýar. Täze özleşdirilýän känlerde neft we gaz çykarmak, öňümli meýdançylaryň çägini giňeltmek, şeýle hem neft gaz gorlaryny anyklamak, uýda çykarmak möhüm soraklaryň biridir. Şeýle hem Demirgazyk Oturdepe, Uduýnady, çeleken meýdançylaryna ulewadorot serişlerine baý känleriň gorlaryny tenagat taýdan özleşdirmek, onuň gaýtadan işleýän möçürlerini artdyrmak işleri giň gerimde dowam edýär. Şol wagtyň özünde Balkan vilayatynyň çäklerini ýaýwanlandyrylan geologiýa gözlük işleriniň netijesinde täze känleriň üst açylýar. Şonuň bilen baglykda ulanç guýlarynyň sanynyň artmagy bilen olary bökdensiz iş etmek üçin bir ýerde gaz gysyjy desgatyny gurmak hem möhüm işleriň biri bolup durýar. Bu bolsa toplumyň diversifikasiýa bilen ösürilýäniniň aýdyň beýanydyr. Munyň özi milli ykdysadyýetimizi hasa puturandyrmaga, halkymyzyň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirilýänine aýdyň şaýatlyk edýär diýip Mehriban arkadagymyz belledi. Hormat prezidentimiz iş masagyny jemläp, himmelere bir can saglyk, uzak ömür, Mehriban watanymyzyň gülläp esmeginiň bähbidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz awtologda birden uzak bolmadyk günjekde ýerleşýän hazaryň kenaryna balykçylaryň ýanyna tarap gurdy. Ýolugry arkada prezidentimiz fehra giňişlikleriniň tebigy aýratynlyklaryny synlady. Daş gurşawy goramak, tebigata aýaguly çemeleşmek, onuň gözelligini we baýlygyny geljek nesiller üçin saklamak Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ekologiýa, bioköptürlügi saklamak, çölleşme garşy görüşlerine baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berýän ýurdumyz bu ýolgamda tebit we ähli hyzmatdaşlygyň gösterilmegine münasip goşunt goşýar. Gyş pasynyň çyýgy günlerinde bu ýerlerde amatly howa gurşawy emele geldi. Tehranyň giňişliklerine özüne çekiji täsirlik duýulýar. Ýurdumyzda ekologiýa babatda ägir türlü almy barlyk işleriniň alınıp barlýanyny bellemeli. Onuň netijesinde tehra giňişliklerine gadymy döwürlerden bäri saklanyp galan ösümlikleriň köp görnüşlerine duş gelmek bolýar. Ajaýyp ek bolgan bolan garagym tehrasyna, Hazar deňiziniň kenar ýakalaryna aýaguly çemeleşmek, onuň çäklerini ekologiýa nukdaýynazaryndan amatly günjegi döretmek, Türkmen tebigatynyň netijeli we alamy esasy peýdalanmagyny üpçün etmek, milli liderimiziň amala aşyrýan ekologiýa siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Türkmen topragyny bitýän ösümlikleriň gadymy döwürlerden bäri halkymyz tarapyndan dürli maksatlar üçin peýdalanýanyny bellemeli. Hyzgysanyna halkymyz köp asyrlaryň dowamyna tebigat bilen sazyşykda ýaşap, her bir ösümligiň aýratynlyklaryny nazarda tutupdyr we olara möhüm ähmiýet beripdir. Bu ýerleriň tehra giňişlikleri Hazar deňiziniň kenar ýakasy bilen utgaşyp, täsin görnüşleri emele getirýär. Ýakymly howa gurşawy bolan bu günjekde guşlaryň amatly gyşlamak üçin oňoýly tebigi şertleriň bolmagy, bu giňişlikleriň dürli guşlaryň mekanyna öwrülmegini şertlendirdi. Mehriban arkadagymyň belleşýäli, tehra giňişlikleriniň aýratynlyklary, onuň ösümlik we haýwanat dünýäsi ýaly uzak müňillikleriň dowamyna köp türlügini saklap, watanymyzyň esasy baýlygy, dünýäniň almy jemgyçiliginiň uly gyzyklanma bildirýän gymmatlygy bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Hazaryň balyk aglanýan çägine saklandy. Bu ýerde arkada prezidentimizi vilayatyň Esenli trabynyň Göýgürennag owasynyň ýaşaýjysy, balykçy Miret Galijew mehirli garşylady. Assalamu alaykum arkada prezidentimiz. Irtkal bereketin mekany bolan gojaman Hazaryň kiraryna hoş geldiňiz. Şaq adamyň düşünýär bolsun arkada prezidentimiz. Men Esenli trabynyň Göýgürennag owasynyň ýaşaýjysy, balykçy Miret Galijew Mehmet arkada prezidentimiz. Sizi halkyň arkadagy zamanasy bilen tüs ýürekden kutlaýaryn. Bu zamany halkymyzyň arzuwy, her bir raýatynyň istlegi gahrman arkadagymyz. Hormatly prezidentimiz balykçy bilen hal ahwal soraşyp,
balıkçılık hünäriniň aýratynlyklary, balıkçylaryň iş we durmuş şertleriniň gyzyklarny. Balıkçı Meret Galejew hormatly prezidentimize bir de aglanýan balyklar olaryň görnüşlerini görkezdi. Olaryň ataryna balygyň kakadlan görnüşleriniň bardygyny bellemeli. Munyň özi hadaryň kenaryna ýaşaýan ilatyň esasy hünäri bolan balykçylygyň hassa kämilleşendigini, onuň häzirki döwrüň ýagdaýyna görä öz üçin ýokary derejesine çykandygyny, şeýlegen bir ugurda gaýtadan işleýän senagatyň ösdürülmegine mühim ähmiýet berilýänini görkezýär. Balıkçı bir ýerde balıklaryň dürli görnüşleriniň bardygyny bellep, balyk tutmakda oňun tezirebe toplanyny we özüniň atyrly käri bilen bolelin durmuşda ýaşaýanyny gurrun berdi. Balıkçı Meret Galejew häzirki döwürde ähli hünärde işleýänler bilen bir gatarda balykçylyk bilen meşgullanýanlar üçin hem amaty şertleriň dödlenigini, balıkçylara döwlet tarapyndan dirur gollawyň berilýänini uly şatlyk bilen belledi. Şunun bilen baglykda balykçy özüniň 10 ýyl bäri balykçylyk bilen meşgullanýanyny, bir hünäriň özüne kakasynyň geçendigini we balyk aglamak hünärini ili alanlygyna üren şatlygyny aýratyn belledi. Balıkçynyň belleşi ýaly häzirki döwürde arkada prezidentimiziň tagallasy bilen işiň täze usullarynyň döredilýändigini, ýagny balıkçylykda hususiýetçiligi, telekeçiligi geçilendigini, onuň bolsa balıkçylar üçin üren bähwetlidigini uly höwes bilen gurrun berdi. Ol balıkçylar üçin döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçilikleri mehriban arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýtdy. Şol pursatda balıkçy Meret Galejewiň balıkçy ýoldaşlary deňizden gaýdyp geldiler. Balıkçynyň belleşi ýaly olar aýyň dowamyna 10-2 gedek deňiz giňişligine gidýänliklerini we kenardan 3000 metr uzaklykda balyk aglaýanlyklaryny, turguranlaryndan soň howa ýagdaýyna görä ony barlap durýanlyklaryny gurrun berdi. Belleşi ýaly her gedek 40-50 kilogram töweregi balyk tutulýar. Bu bolsa topuryň agdalarynyň maşgalalar üçin hem tüwda badarlaryna ýerlemek üçin hem ýeterlik bolýar. Soňra mehriban arkadagymyz balykçynyň taýýarlaýan tagamyny synlap, onuň aýratynlyklary, taýýarlamagyň usullary, şeýlegem balykdan taýýarlanan tagamlaryň ýokumlyk derejesi bilen içgin gyzyklandy. Meret Galejew balykdan taýýarlanýan tagamlaryň görnüşleriniň üren köpdigini, olaryň toý bayramlaryň bedigini urlýändigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz balygyň insan saglygy üçin aýratyn ähmiýetlidigini bellep, balykdan taýýarlanýan tagamlaryň adam bedenine ýetirýän oňun täsiri, bu tagamlaryň adamyň iýmit siňdiriş ulgam üçin ýeňilligini aýdyp, bu ýönümleriň lukmançylyk ilmi esasynda dermanlyk ähmiýetiniň bardygyny we olaryň ketel bejerjilik ukybynyň ýokarydygyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiz Meret Galejewiň balykçy ýoldaşlarynyň ýanyna baryp, olar bilen söhbetleşip boldy. Mälim bolşýaly, Hadar deňiziniň kenar ýakalaryny mesken tutan ýerli ilat esasan balykçylyga aýratyn üns beripdir. Taryhdan belli bolşy ýaly kenar ýakalaryna ýaşaýan türkmenler üren ýerki döwürlerden balykçylyk bilen meşgullanýarlar. Olar baradaky maglumatlar biziň günlerimizde çenli gelip ýetipdir. Balykçylar balyk aglamak üçin amatly ýerlerde mekan tutup, deňiz giňişliginde dürli balyklar aglapdyrlar. Olar munyň üçin dürli usullar ulanypdyrlar. Balıkçılaryň belleşleri ýaly olar ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçilik birleşmesiniň agdalagyna girip, öz işlerini telekeçilik usulyna alyp barýarlar. Bu bolsa olaryň tutan balyklaryny esenlik badarda tüwda dukanlaryna ýerlemege mümkinçilik berýär. Şeýlegem olar balykçylaryň işiniň ilerlemegi, olaryň balyk aglamak bilen bir hatarda gaýtadan işlemek, ýönümleriň görnüşlerini artdyrmak ugruna döwlet tarapyndan dirur gollawlaryň berilýändigini bu ýysynç bilen bellediler. Döwletdeşiň başyna balykçylar arkada prezidentimiziň döwlet başçylygy wezipesine girişip, ilkinji iş saparyny Esenulu etrawyna amala aşanlygyny bu ýysynç bilen ýatladylar. Gahrman arkadagymyz ýurt baş tolluňa geçeňizde şaq adamyň Esenulu etrawyna düşmek halkymyz uly bu ýysynç bilen ýatlaýar gahrman arkadagym. Siziň janyňyz sag bolsun, belent başyňyz aman bolsun gahrman arkadagymyz. Halkymyzyň ýatdan çykmajak pursatyna öwürli. Gahrman arkadagym janyňyz sag bolsun. Balykçylar özleriniň we Esenulu etrawynyň tutuş ilatynyň adyndan arkada prezidentimize bolan hoşallyklaryny bize mahsus bolan gazal çekmek bilen beýan etdiler. Ayu hey we ya hu ya Allah halqymyzyň arzuwy arkadagly zamana yürekler coşar arkada illi kenara yürekler coşar illi arkada illi kenara ulidir
Dağ defeden ulidir balıkçıların mekani İdida itena ulidir Güneşli Türkmenistan menina idi vatanım Arka dağımı bilen adi arşa yetenim Arka dağımı bilen adi arşa yetenim Ay alley alley Bir balık, halık ya son için ben sizi görünmören saat balıkçılan uli ovi kär halkımızı balık niyetiri otuyor uli yani işinle men minnettar son için biz elbette bundan beri yurdumuzda balıkçılığı estirmek kadar siz kadarın kenarında bunlarla balıkları tutup halka vermekte köp işler eder. Onun için diğer insanlar men minnettar. Ova varın, öye varın, salamamı yetirin. Sizin diğer insanlar da onun men baha veriyorum. Size esası can sağlık. Rovaşlık masala vadansın. Bir alıp varyan iyisinizde hem bunu sınıflar arzu ediyor. Onun için gelirme göre sorun ya haýyşyňyz ya açıklanmaly barmy? Kahraman arkadaşım sizin canınız sağ olsun. Bilent başınız aman olsun kahraman arkadaşım. Sağ olun. Sağ ol işler. Sağ doğru söyle. Mehriban arkadagymyz balykçylar bilen mehirli hoşlaşyp birden ugrady. Bütügürüň tebiği aýratynlyklary, gözetimi için ulap gidýän ajaýyp giňişligiň gyş batyna emeli gelen üýe bolşy görnüşleri özüne çekijilik bilen tapawutlanýar. Bu ýerlerde türkmen halkynyň aýratyn gadyr goýýan düýe malynyň bolmagy Tehranyň düýeler üçin üýe bolşy we ähmiýetli öýre meýdan bolup durýanyny aňladýar. Türkmenler taryhyň dürli dowamlaryny düýeleri saklap, onuň ölümlerinden netijeli peýdalanmagyň dünýäni soluk mektebinde öredipdirler. Düýeleriň tehra giňişliklerini erkany edip bermekleri bu künjogyň ekologiýa derejesiniň ýokarydygyny aňladýar. Dünýä alymynyň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň her bir künjogynyň özüne mahsus aýratynlygy bolup, ol ýerlerde ýokary ekologiýa derejesi saklanýar. Munyň özü türkmen topragynyň ähli ýerlerine ýylyň her bir paslaryna ýakymly howa gurşawynyň bardygynyň, onuň insan kalbyna oňyn täsir edýänliginiň aýdyň beýanydyr. Mehriban arkadagymyz Balkın vilayatyna uğran iş saparyny tamamlap, Türkmenbaş şäheriniň halkara howa menziline geldi. Howa menzilinden döwlet başçylarynyň uçary paýtagtymyza tarap ugraldy. Asalymdan hormatly prezidentimiziň uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni. Bu ýerde mehriban arkadagymyz mehirli garşylandy. Ýergelene aýtsak, hormatly prezidentimiz bilen Gadaryň kenaryna duşup süýhbetde şolan balykçylara mehriban arkadagymyzyň ajaýyp sowgatlar gowşurly. Men Balkan vilayatynyň Esenguly trawynyň Gowrana gowasynyň ýaşaýjysy balykçy Meret Kılıç Nur Mehmet. Şuun meniň durmuşymda ýatdan çykmajak gülleriň birine ewirli. Irtgal bereketiň mekany bolan gojaman Gadaryň kenaryna arkada prezidentimiň duýdasyz gelmegi, bizi bilen balykçylar bilen duşmagy biziň hiç gaçan ýadymyzdan çykmaz. Hormatly prezidentim meniň maşgala ýagdaýym sorady we balykçylyk hünerim bilen gyzyklandy. Yurdumuzda balıkçılık östürmekde durmuşa geçirýän döwletli işler üçin ähli balıkçylaryň adynan köp sag bolsun aýdýar. Arkada prezidentimizin jany sag, ömrü uzak, belentbaş aman bolsun. Men Esenguly trawynyň Gowrana gowasynyň ýaşaýjysy balykçy Sadak Hydyrberdi. Bu meniň durmuşymda ýatdan çykmajak gülleriň biri boldy. Gahrman arkadagymy Hadar deňizine boyuna gelip biz balıkçılar bilen duşmagy bizi diýsen buýsandyrdy, begendirdi. Biz balıkçılara işlemäni, halal zähmet çekmäni döretip berýän mümkinçilikleriň üçin ähli balıkçylaryň adynan köp sag bolsun aýdýan Gahrman arkadagymy. Men Balkan vilayatynyň Esenguly trawynyň Gowrana gowasynyň ýaşaýjysy balykçy Karajaýew Bayram Mehmet. Hormatly arkadaşlarymyz halkymyz üçin, şeýle-de balykçylar üçin, edýän alaldylar üçin köp sag bolsun aýdýan. Men Balkan vilayatynyň Esenguly trawynyň Gowrana gowasynyň ýaşaýjysy balykçy Çerkesow Aman Merdi. Gahrman arkadagymyzyň alyp barýan işleri elmydam awaç bolsun. Belent başy aman bolsun. Ömrü uzak bolsun.
Mehriban arkadağımızın täze 2022-nji halkyň arkadağly zamanasy ýylynyň garşylanan pursatynda okap beren täze döredin Jan Watanym Türkmenistan ýen goşgusy illeşlerimizde uly ruhlanetlik döredip, olaň watan söýjülük duýgusyny hasam artdyrdy. Bular barada geçirilen maslahatlarda aýratyn buýsunçlanyň talya şeýle maslahatlaryň biri şogun Balkan vilayet häkimliginiň guramagyny öňe biziň beýik şygarymyz ady bilen geçirildi. Balkan vilayet häkimliginiň Zenanlar Birleşeniň vilayet bölüminiň we beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramagyna öňe biziň beýik şygarymyz atly dawarly maksat geçirilip, çykyş edenler hemmeleň ýaşy umytlar bilen söýüp garşylaýan täze ýyl bayramy ýurdumyzyň batýar maşgalalarynyň agdaberliginiň aýdyň nyşanyny urup, insan kalbyny şadlykdan doldurandygy we şol ajaýyp pursatlarda hormatly prezidentimiziň özüniň mehrim ojagyny ölçägeleri, agtyklary bilen agdaberlikde täze ýyly şadlykly garşylaýan pursatyny, ýürek joşgunundan, köňül töründen joşup çykan Jan Watanym Türkmenistan atly nurany mazmuny besenen täze goşgusyny mehriban halkymyza sowgat bermegi, batýar il günümiziň täze ýyl şadlygynyň üstüni dolduran ony uly buýsunç bilen belediler. Gahrman arkadamyzyň Jan Watanym Türkmenistan atly goşgusy täze ýylyň ilkinji pursatlaryny halkymyz üçin ýene bir ajaýyp sowgat boldy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň sözü, sady, umuman sungaty uly sarpa goýan onuň nowatdaky suwtnamasyr. Täze ýylyň bu ajaýyp rowaşyklary halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň dörejiligiň alham joşunyň ýyly boljak ondan habar berýär diýip çykyş edenler aýratyn nyktadylar. Dawarly maksat welaýatyň zekinli aýdymçylarynyň hemde dörejilik toparlarynyň aýdym sady çykyşlary bilen utgaşyp getdi. Dawarada awadan durmuşy baradaky döwrebap aýdym sadar şowhunly el çarpyşmalar bilen garşylanyp, belentden belent ýanglanýan hoşowazly aýdym sadar hemde halkyň arkadaly zamanasy ýylyny arkada prezidentimiziň tutumly işlerini wasp edýän edebi sady çykyşlar dawaran şowhuny hasam artdyrdy. Dawaran ahyryna gahrman arkadamyza ýüzlenmek kabul edildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şogun 13-nji ýanwarda saat 20-den 14-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetini üýtgäpdiren bulutly howa bolup, ýağşýar, ömür bolmagy mümkin. Demirazy günatardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 4-9 gradus, gündüzüne 8-13 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini üýtgäpdiren bulutly howa bolup, az kem ýağşýar, ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyna tardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Mary vilayetini üýtgäpdiren bulutly howa bolup, gün ortagyna ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Leva vilayetini üýtgäpdiren bulutly howa bolup, gün ortagyna ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 2-7 gradus, gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Daşy vilayetini üýtgäpdiren bulutly howa bolup, az kem ýağşýar. Gün ordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çenli maýl, gündüzüne 2-7 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäpdiren bulutly howa bolup, az kem ýağşýar, ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyna tardan telesekunda 9-11 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 4-6 gradus, gündüzüne 11-13 gradus maýly bolar. Ýurdumyz 10-njy ýanwar aýynyň 14-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Edeýid watandaşlara gyş pasyna howanyň derejesiniň peseliýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada todan bölejikleriniň kadydan 4 götürüm artmak bilen baglaşykly howanyň adamyň bedenine getirip bilejek oňuýsuz tesirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtüni ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ilişler, bulary berip berjaýsaňyz ýylyň islenip pasylyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan äkli babatlarda ösüşleri beslenýär. Äkli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.